Ali Mirabi, Ali Mirabi. Äý, aşak gapdallana pälwan gelmeýärmi? Äý, pälwanlar. O tarafy geçmeli, İsa'dan o taraf, o tarafta adam yok. Bu taraf benim görüşmeli. Yine Pälwany Alireza Pälwanzade. Ol öňçäk gelin bi. Ýok. Ol öňçäk gelin. Bädezinç. Oh, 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 oh. Imperator Sahra. Imperator Sahra. Ola. Seni gelin mi ya bir gelin mi? O gelin mi? O gelin bolsa bir berende. Bidune harif.